Serediň şul wideony paýlaşypdym bilýäňizmi şu wideomy i bärde biri serediň komentariý ýazypdyr şaýda bir komentariý ýazypdyr da serediň komentariý ýazypdyr indi bul adamyň profiline girip gördüm da şu wagt men nomerem zadam bar eken bärde ine dawaý şu taýda bara sözünde durýamy duranokmy jaň edip görýäs häzir näme diýýä näme goýýa. 861, 60, 44. Alo. Alo da. Salam aleyküm. Aleyküm salam. Da, Prada daşozmy bu? Awa. Ha, bu videoma kommentariý ýazypsyňyz da, men Atabek bloger. Ha, salam salam gowmysyňyz? Awa, awa şükür gowy, özüňiz gowmysyňyz? Şükür şükür hawa ýazypdym onsoň otwet ýazmana men oýladym bir neme etmika diýip. Geliberiň size bir krasowka podarka. Ruhdan düşmäň ruhdan düşmäň diýip Prada magazinimiz adyndan size bir krasowka sowgat edýäs geliberiň. Oo sag boluň sag boluň. Bu nirde bu ýeriňiz? Bagtyýar zaman şu Ahun babadan geçen ýerde. Alparslan markediň maňlaýynda Döwdan söwda merkezi, Prada magazin. Hä bolýa bolýa bu sagadam şu wagt sekiz boldyda bu gün baralymy ertirmi? Şu gün geliberiň sagat on bire çenli işi. Hä bol bolýa bolýa häzir on bäş munda barýas häzir nesip bolsa. Bolýa. Bolýa sag boluň. Ähä sag boluň. Eý ogullar. Diýeýinmi ýa? Ýalanmy hadysa dogry eken a. Barýas. Hökman barýas. Barýas. Görýäs. Nähili bolarka. Izläň dostlar. Sypdyrmaň. Gitdik dawa. Ýalňyşmasam şu taý bolmaly. Ine Prado. Şu taýda öýtýän. Dostlar häzir birinjä girip göreli kamera rugsat barmy ýokmy. Ony bir göreli ondan dowam ederis. Girip salamlaşaly başda. Dostlar içerä girip çykdym rugsat-a aldym ýöne. Indi beýlesini siz bilen dowam etýäs. Geliň dostlar. Salam aleyküm ýene bir gezek. Gowmysyňyz? Sag boluň. Hawa hawa. Ha nesip bolsa. Geliň dostlar sizem bir görün. Aýtdylar sana geljekler. Ha. Sag boluň sag boluň. Ştaýdan başla ha. Krasowkasyz ýörme. Inşallah inşallah. Sag boluň köp köp aýdan. Ştaýdan görüp başla. Sylanyňyz üçin, hormatyňyz üçin. Liboýyny saýla, saýlagan krasowkaň. Tamam seňki. Saýlanymmy? Hawa saýlan liboý. Bir jinsam goşup berýän. Uh! Dostlar, bir jinsam sowgat etýän diýe, bir krasowkadam sowgat etýän diýe.